Gepleyer Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Azatlygyň daşary ýurtlarda okuyan türkmenstanlylar we Resmaşgowadyň valyuta ýüküni ýeňletmek aladalar hakyndaky makalasyny okuyan türkmen studenti gyda ýurtlaryny bilim o diýen ýok. Bärde artykmaz bilim berilen ok diýip öz pikirini ýazypdyr. Şeýle dol türkmen raýatlarynyň daşary ýurda okuw gaýtmagynyň sebäbiniň okuw dälligini öňe sürýär. Köp türkmen talibiniň maksady pul aýlamak, okumak däl, ene atasynda kömek etmek diýip orsiýetde okuyan student ýazýar. Şeýle dol köp türkmen talibiniň okumaga däl, eýsem diplom almagy gelýändigini belleýär. Türkmenistanly studentleriň daşary ýurtlarda okap başlamagy garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan mümkin boldy we bu mümkinçilik 2007-nji ýylda häkimiýet çalşandan soň has giňeldi. Emma yerli synçylar bu ýagdaýyň begenmeli tarapy bilen bir hatarda gynanmaly tarapynyň hem bolandygyny aýdýarlar. Daşary ýurtda hakyky bilim aljak, günäre öwrenjek ýaşlara ýol açylmagy gowudat. Emma daşary ýurtlara okuw etmek mümkinçiligi odal diňe yerli ýozlaryň diplomlaryny satyn alan korrupsioner maşgallara daşary ýurt ýozlarynyň diplomlaryny hem satyn almagy giň ýol açdy diýip adynyň aýdylmalygyny soran Ýasyl Mollum aýtdy. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň maglumatyna görä türkmen häkimetleri soňky wagtlarda geçen ýyl daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň 150-den gowragynyň deportasiýa edilendigini aýdyp, ene talar bilen duguşyk geçirýärler. Neşriň mart aýyny Belarusyň Döwlet Ykdysadyýet Uniwersitetinde geçirilen ýygnaga we ol ýerdäki çeşmesinde salgylanyp beren maglumatyna görä, bu okuw jaýynda okuyan 400 daşary ýurtlynyň ýarysy türkmen bolup, olaryň 35% sapaklaryna gowy ýetişmeýär. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk radiosu efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen awatda eskerler şahsy hojalyklary günnükçi hökmüne uğradylýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli ady efirde Tono Jemal diýilip tutulýan 58 ýaşly türkmen awatly ene Goloýdamary vilayatynyň bir harby bölümine çağırış boýunça harby gullugy geçýän oglunyň ýzynyň marýar. Baranly ogluny harby bölümine tapyp bilmeýär. Ofitserler oňa oglunyň harby türgünleşige uğradylandygyny aýdýar. Ene ir sagat 11-den agşam sagat 7-de harby bölümüň öňüne garaşýar. Agşam sagat 7 töwereklerini oglu tälim türgünleşik diýilýänden ýzyna dolanýar. Ol özüniň harby serkerdeler tarapyndan tälim türgünleşigi dälde bir hojalygy günnükçi hökmüne uğradylandygyny ejesine gurrun berýär. Bu waka fevralyň başynda bolýar. Ýöne türkmen awatly ene harby bölümine eskerleriň hojalyklary günnükçi hökmüne uğradylmak däbiniň köpden bäri saklanyp gelýändigini Azatlyk radiosynyň habarçysyna 7-nji fevralda gurrun berdi. Ir sagat 9-da türkmen awatdan çykyp 11-e mara bardym. Agşam 7-de ogluma garaşdym. Onu talaban edip bir hojalyga uğradypdyrlar diýip ene zeýrenýär. Onun sözlerine göre harby serkerdeleri eskerleri günnükçi hökmüne hojalyklary iýerip mundan gazanç edýär. Ştabyň başlygy eskerlerin günnükçi hökmüne hojalyklary paýlanyp berilmeginden habarly. Sebäbi olar munyň üçin günnelik pul alýar diýip Azatlygyň habarçysy gurrun döşüne salgylanýar. Azatlyk radiosynyň bu harby bölümüň ugruny we ýerleşýän ýerine degişli maglumatlar bar. Ýöne türkmen awatly enäniň we onuň oglunyň howpsuzlygy göz öňünde tutulup olaryň maglumatlary aýan edilmeýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda bankomatlaryň tas ählisi işlemeýär. Indi ikünmäri pensionerler pensiýa haklaryny çağaly eneler we mümkinçiligi çäkli adamlar kömek pullaryny alyp bilmeýärler. Azatlyk radiosynyň paýtagty habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä 7-nji fevralda öýlen sagat 15:00-dan soň paýtagtyň bankomatlarynyň işlemeýändigi baradaky maglumat il içinde giňden ýaýrady. Şunmen adyryndan 25 bankomatyň ýerleşýän ýerine aýlandym. Saparmurat Türkmenmaşy şaýy
ýolunyň ugrunda yerleşen Senat Bankynyň merkezi ofisinde we bu bankyň Atatürk we Oğuzhan köçelerindäki şahamçalarynda, Göroglu köçesiniň ugrunda yerleşen Türkmenistan Bankynyň merkezi ofisinde, bu bankyň 10 ýyl Awadançylyk köçesindäki şahamçalarynda, Halk Bankyň Delili we Göroglu köçeleriniň ugrundaky we Parahat bir etrapçasyndaky şahamçalarynda, Aşgabatyň halkara aeroportunda we Çoğunludaky halkara avtodrolgoda yerleşdirilen bankomatlar işlemeýär. Şäherdäki bankomatlaryň ählisi işlemeýär diýse de boljak diýip habarçy 8 fevralda gurrun berdi. Türkmenistanda pensionerleriň pensiýa haklary, çagaly eneleriň we mümkinçiligi çäkli adamlaryň kömek pullary adatça aýyň 1-den 5-ne çenli aralykda plastik bank kartlaryna geçirilýär. Häzirki wagt şol pensiýa haklaryny ýa-da kömek pullaryny almagy baran adamlaryň käbiri bankomada kartyny salanda ol hiç ýyly düşündürüş berilmeden ýygyna gaýtarylýar. Käbir pensionerler, çagaly eneler ýa-da maýyplar bolsa bankomatdan kartlaryny ýygyna alyp bilmeýärler. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatkhabar.com.